Egerde her gün bal ýeseňiz, sizin bedeninizde nämeler bolup geçýär? Bal hakynda siz nämeler bilýäňiz? Ol süýji, onu arılar ýasaýar we Winnie Pooh bal gowurýar diýmekden daşary. Bal milyonlarça ýyl öňden bäri döräpdir we ony howa geçirmeýän gapda saklasaňyz hiç wagt zaýranmaýar. Ondan başga da balyň düzümine sagdynlyk üçin, ýaşaýyş üçin peýdaly vitaminler, minerallar we su bardyr. Şu gün biz balın köp türlü peýdasy hakynda görüň ederdik. Sizin deriňizi arasalaýar. Eger size süýjüýsen deriňiziň ýagdaýy erwetleşýär ýa-da ýagly bolýar diýen bolsalar, alad etmän, ol süýjülük bal bilen bagly däldir. Elbetde, onu bir günde 1 litr ýemeseňiz, baly her gün 1-2 çemçe möçberini ýeseňiz, deriňiziň gowlaşýan görnüşini görüp bilersiňiz. Birinciden bal antioksidant. Şonun üçin ony ýygyderli ulansaň, ol bedendäki toksinleri organizmden çykarýar. İkinciden bolsa antibakterial häsiýetiniň derini gowlandyrýandygydyr. Ýene-de baldyňy iýmek bilen çäklenmän, ony derini ýumşadyjy krem, skrab, maska hukmynda hem ulanyp bolýar. Horlandyrýar. Semizlikden ejir çeken adamlara ýygyderli bal ýemek maslahat berilýär. Adatça lukmanlar horlanmak isleyen adamlara süýjülük iýmege gadagan edýärler. Emma bal däl. Munyň sebäbi balyň düzümi beýleki islendik görnüşli süýjülerden aýratyndyr. Şonuň üçin organizme edýän täsiri hem düýbünden başgaça. Bal organizmde abmen wişes çaltaşdyrýar, bu bolsa horlanmakda gaty gerekli. Organizmdäki holesterinin derejesini azaldýar. Holesterin adam organizminiň köp funksiyasy üçin möhümdir. Ýöne köp boldukça ol ýürek agyra getirip bilýär. Balyň düzüminde holesterin düýbünden ýok. Balyň gündelik derejede ulanylmagy antioksidantlaryň derejesinde bolup, olar holesterinin köpelmeginiň öňüni alýar. Umuman aýdylanda bal holesterinden dermansyz gorunmagyň çözgüdidir. Ýüregini güýçledýär. Bardaklaryň netijesinde anyklanmagyna görä balyň düzümindäki antioksidantlar damarlaryň guramagyna täsir edip bilýär. Bu bolsa ýürek agyrynyň öňüni alyp bilýär. Ondan başga da kelle agyryny aýyrýar. Onuň üçin bir stakan suwa 3-4 çemçe baly garyp her gün içäýmeli. Eger siz haýsy görnüşli bal saýlamaldygyny bilmeýän bolsaňyz, onu goýu renkli ballarda antioksidantlaryň köp mukdarda saklanýandygyny hem aýdýas. Ýatkeşligi gowlandyrýar. Aýdaly size pikiriňizi jemlemek kyn. Ýa-da siz soňky wagtlarda asla pikirlenip bilmeýän ýagdaýda boldyňyz. Alad etmän we bal ýeň. Bir näçe barlyklaryň netijelerine görä bal stres aýyrýar. Antioksidantly goragy öýjükli dereje çenli dikeldýär we ýatkeşligi gowlandyrýar. Mundan daşary balyň düzümine kalsiy bolup, ol beýniňiziň işini gowlaşdyrýar. Ukyňyzy gowlaşdyrýar. Balyň düzümindäki şeker gandaky insulin köpeldýär. Ol bolsa öz gezeginde serotonini çykarýar. Sonra serotonin melatonin bilen alışýar. Bu bolsa ukyny gowlaşdyrýan gormonlary çykarýar. Yatmazdan öň bal ýeýän adamlar öz pikirlerini aýdanlarynda öňkülerden has gowy uklaýandyklaryny aýtdylar. Hatda adamlar bala altyn derman hem diýip atlandyrýarlar. Aşgazanyňyz sagdyny bolýar. Bal ören güýçli antiseptik. Aşgazanyň üçin baly derman hukmynda ulanylanda aç wagty bir çemçe iýmek ýeterlikli bolýar. Aşgazanda isleýän wagty bal ziýanly mikroplardan arasalaýar we öýjükleri dikeldýär. Hatda bayramçylykda ýa-da başga bir oturuşykda köpýip agyr duýan bolsaňyz, öňünden bir çemçe bal ýemek maslahat berilýär. Eger siz agyr nahardan soň özüňizi erbet duýan bolsaňyz, onda bir stakan ýyly suwa bir çemçe bal we limon suwuny goşup içseňiz, derrew gowlaşarsyňyz. Tolgunmagy ýa-da gaharlanmagy ýok edýär. Belki bu gen görünýändir. Ýöne hakykatdan hem barlanyp görülendir. Bal nerw ulgamyny köşeşdirýär we ýagdaýlygy aýyrýar. Balyň düzümindäki glukoza neyronlaryň dogry işlemek üçin gerekli element bolup, çal rahatlandyrýar we öýjükleri stresiň soň dikeltmäge kömek edýär. Bal ütgeşik önüm, dogry dälmi? Eger siz balyň başga da peýdalar hakynda bilýän bolsaňyz, kommentariýlarda ýazyp paýlaşyň. Bizde bolsa siziň üçin bir bonus bar. Bal bilen çesnok.
Çesnok bilen gelişigi, ýagny tebigatyň başga türli güýçli antiseptik önümi bilen balyň güýji 10 ise artýar. Çesnok bilen balyň sazyşygy siziň immun ulgamyňyzy güýçlendirýär we birnäçe keselleriň öňüne alýar. Aýdylanlary ünüsli diňläp dogry düşünensiňiz diýip umyt edýäs. Ýagny baly ýygyderli diňe bir kiçemçi ýemeli. Aşa köp derecede her gün iýlende ganyň derejesinde süýjüni ýokarlandyryp biler we allergiýa döräp bilmek mümkin. Şonuň üçin saglygyňyzy goramak üçin ölçegine ünüs bermeňiz zerurdur. Onu inniki videodaky peýdaly maslahatlaryny açykma diýaly jaňjagaz podpiska, like we share knopkalary ýatdan çykarmaň. Onu siz bilen ýene-de görüşýänçe saglyk bolsun.